Aşgabatda hususy sowda nokatlary, delikanalar we gözellik salonlary, şeýle-de fitness merkezleri köpçülikleýin ýapylýar. Töwerekdaş täkli dukanlar ýapyk şäheriň ýolbaşçylarynyň tapşyrygy boýunça hyzmat ugrundan işleýän salonlar we ofisler hem ýapylýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 28-nji maýda habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda sowda we hyzmat ugrundan iş alyp barýan nokatlaryň gyssagly ýapylýanlygy barada Azatlyga 27-nji maýda ma'lum boldy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, esasan paýtagtyň merkezindäki ýaşaýyş çaýlarynda ýerleşýän dukanlaryň, fitness merkezleriň, gözellik we masaj salonlaryň ýapylýanlygyny we lisenziýalaryň uzaldylmaýanlygyny olaryň eýlerine şol günde uýdurypdyrlar. Ýokary oňoýlukly jaýlaryň birinji gatlarynda we ýarym ýer zeminlerinde ýerleşen dürli gözellik salonlary, dukanlar, kafeler we beýlekler göçürilýär. Kiçirek realtor firmasyna hem bilýärin. Bu ýagdaý 10 ýyl awadançylyk we Aytakow köçelerini şeýle-de köne Hitrovka diýilip adlandyrylýan etrapça degişli diýip Azatlyň habarçylarynyň biri gurrun berdi. Şol bir wagtda telekeçelerin köpüsiniň elinde möhleti geçmedik lisenziýalar bar. Muňa garamazdan häkimetler gyssagly göçme göçlügiň sebäplerini düşündirmän paýtagt häkimetiniň kararynyň şeýledigini aýdarlar. Tahqiq sebäpleri hiç kim bilmeýär. Häkimlikden we polisiýadan baryp göçmek üçin bir näçe sagat berilýär. Häkimlik kirey baradaky lalaşygy betedýär bellemeliyeri. Kirey baradaky lalaşyk häkimlik bilen dälde binanyň iýeti bilen baglaşylypdyr. Jaýlaryň köpüsi bolsa ministrlikleriň we edaralaryň balansynda. Emma bu ýerde inisiatiwa binanyň eýlerinden dälde eýtem häkimlikden çykýar diýip ýene bir habarçymyz 28-nji maýda habar berdi. Azatlyk radiosy bu ýagdaý boýunça Aşgabatyň häkimliginiň özünden maglumat alyp bilmedi. Göçme göçlüğün ýangy başlananlygyna garamazdan boşan käbir jaýlaryň içinde ýan bejeriş işleri geçirilýär. Azatlyk radiosyna gowşan video maglumatlarda goşlaryň gyssagara çykarylýanlygy we jaýlarda detsine awatlaýyş işleriň gyssagly görnüşde geçirilýänligini görmek mümkin. Munyň öňü tirasynda Aşgabatyň telekeçelerinden öz edara jaýlaryny şäheriň çetinde gurulýan işöwürler toplumuna göçürmek barada talap edilipdi. Bu talap telekeçeleriň ençemetine hususan 15-nji maýda giýje senagatçylar we telekeçeler birleşiginiň edarasynda geçirilen gyssagly maslahatda ma'lum edilipdi. Bu ýagdaý bilen bir wagtda da Aşgabatyň döwlet dukanlarynda azyk önümlerini satyn almaga finansiýan ýaşaýjylaryň uly nowatlaryny görmek mümkin. Şunlar paýtagtyň dukanlarynyň ençemesinde şol sanda bazarlardaky sowda nokatlarynda döwletiň kesgitlen çäkli narhyndan tübi we şeker satyn almak üçin onlarça adamyň nowata duranlygyny görmek mümkin. Azatlyk radiosyna Aşgabatyň sowda nokatlaryndaky häzirki ýagdaýy görkezýän video ýazgylarynyň ençemesi gowşdy. Emma biz habarçylarymyzyň howpsuzlygyny üpçün etmek maksatly bu videolary çap etmekden saklanýarys. Videoda şäheriň ençeme dukanynda onlarça adamyň öz nowatyna sabarly garaşyp duranlygyny we satyn alan harydy bilen dukandan çykýanlygyny görmek mümkin. Alyjylaryň köpüsiniň elinde çäkli möçberli harydy we köplenç bir haltajyk şekeri görmek mümkin. Käbir video ýazgylarda satyjylaryň jogabyndan näýilem alyjylaryň sesini eşitmek mümkin. Hususan da alyjylar şekeriň bir kileden köp satylmaýanlygyna we azyk önümliň çağılara berilmeýänliginden näýile bolýarlar. Aşgabatyň dukanlarynda şu günler harytlar çäklendirilip satylýar. 27-nji maýda bahasy 7 manatlyk tübi adam başyna 3 kilogramdan, bahasy 8 manatlyk şeker adam başyna 1 kilogramdan satyldy. Bazarda tübiniň bahasy 1 kilogramy 20 manada, şekeriň narhy 1 kilogramy 12 manada barabar. Türkmenistanyň ýaty azyk gytçylygy bilen 2017-nji ýylyň aýagyndan beri ýüz bolýarlar. Un, çörek, şeker, paxta ýagy we ýumurtga ýaly esasy azyk önümleriniň döwlet dukanlaryndaky gytçylygynyň fonunda bazarlarda bahalar ýygyderli häsiýetde ýokurlanýar.